Türkmenistanda iş orunlaryny köpçülikleýin adaltmak tolkuny başlandy. Gararsız habar beriş serişdesi Türkmen News'un maglumatyna görä iş orunlarynyň adaldylmagy häzir Liwap we Mary vilayetleriniň adından 2 ul etrawynyň döwlet edaralaryna täsir edipdir. Bu ýagdaý mejlisiň ýurduň dolandyryş çäk bölünşigini üýtgetmek boýunça reformany 9-njy noýabrda tasdiklamagynyň ýa-da gawat geldi. Hökümet bu özörtmäniň territorial dolandyryş birlikleriniň guruluşyny gowlandyrmak hem döwlet puluny tygşytlamak maksady bilen düşündiripdi. İşärleriň sanynyň adaldylmagy häzir Liwap vilayatynyň Farab we Mary vilayatynyň Terhedawat etraplaryna täsir etdirip Türkmen News habar berdi. Neşriň maglumatyna görä işsiz galmak töwekkülçiligi yerli häkimlikleriň jemaat hyzmatlarynyň bilim bölümleriniň işärlerine degişli. Mejlisiň ýygnanyndan soň derrew jemaat hyzmatlarynyň bilim bölümleriniň raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysynyň müdirliginiň bölümleriniň we etrap häkimliginiň işärlerine zatlaryňyzy ýygnamaly diýdiler diýip neşir öz çeşmesine çetirliýär. Maglumatda ýene-de ençeme büdjet işäriniň şol sanda saglyk hem howpsuzlyk işärleriniň işden çykarylmagynyň ähtimallygy aýdylýar. Hususan da tasdiklanmadyk habarlara görä Farab we Terhedawat harby komissariatynyň ofitserleri we raýat işgärleri wezipelerini ýitirerler. Prokuratura, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň sebit bölümleri, sud hem polisiýa işgärleriniň bir bölegi Çärje we Taxtabazar etraplaryna işe geçiriler galanlary işden aýrylar diýip neşir ýazýar. Döwlet medeniýeti iş orunlarynyň adaldylmagy barada habar bermedi. Türkmen häkimetleri sebetleriň çäklerini üýtgetmek planlaryny oktyabr aýynda elan edende munyň bilen 28 million manat tygşytlajakdygyny aýtdy. Bu pul resmi kurs boýunça 8 million Amerikan dollaryna, Garabadyryň bahasy boýunça 1,4 million dollara barabar. Ýurtda agyrlaşýan ykdysady krizisi boyun almaýan Türkmen hökümeti bu ýol bilen tygşytlanan serişdeleriň ýurduň durnukly ösüşi üçin mümkinçilik boljakdygyny öňe sürdi. Şol bir wagtyň özünde de hökümet reformanyň netijesinde iş orunlarynyň adaljakdygyny agdamady. Azatlygyň çeşmeleri ýurduň territorial dolandyryş bölünşiginiň üýtgemegi netijesinde 17 000 çemet adamyň işsiz galyp biljekdigini habar berdi.